Garaşsyz kimişelik bir tarap ýurdumyzda türkmen halkymyzyň gadymdan miras galan milli medeniyetiniň öz bolşy we gaýtalanmajak nuskalaryny diýip desurlarymyzy, ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän edep kadalarymyzy köp taraplyny öwrenmek, taryhy we meden ýadygärliklerimizi, milli gymmatlyklarymizy gorap saklamak, hemem geljekki nesillere getirmek, olary dünýä derejesine wagt etmek ugruny ähli mümkinçilikler döredilýär. Mälim bolşýaly 2022-nji ýylyň 5-nji noýabryny Türkiýe Respublikasynyň Bursa şäherine geçirilen Türksoy agda döwletliň medeniýet ministrleriniň hemişelik geňeşiniň nowatdaky 39-njy mejlisinde 2024-nji ýyl meşhur türkmen akyllar şahyry Magtumul Pragy ýyly hemem ýurdumyzyň äne şäheri 2024-nji ýyl üçin Türkiýe dünýäniň meden paýtagty diýilip aglan edildi. Äne şäheriniň 2024-nji ýyly Türkiýe dünýäsiniň meden paýtagty diýilip aglan edilmegi münasibetli Türkmenistanyň medeniýet ministrligi beýleki ugurdaş pudoklaryň edaralary bilen bilelikde geçirilmegi gözüňde tutulan çäreler bugünkü giň yerimde badal galýa. Bu çäreler hormatly prezidentimiziň äne şäheriniň 2024-nji ýyly Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip aglan edilmegi münasibetli dawaralary we çäreleri geçirmegi meseleleri hakynda degişli kararyny laýyklykda ýerine ýetirilýär. Bu ugurda Türkmenistanyň medeniýet we bilim ministrlikleri bilen bilelikde taýýarlanan mailnama esasynda mektep okuwçylaryň we talip ýaşlaryň äne şäheriniň çägine ýerleşýän taryhy meden ýadygärlikleri, şeýle-de äne şäherine ýerleşýän Milli Akbuğday muzeýine gezilençleri gurulýar. Äne şäheriniň çägine ýerleşýän Seyit Cemaletdin ýadygärlikler toplumyny, şeýle-de Milli Akbuğday muzeýine talip ýaşlary we mektep okuwçylary köpçüliklerini gezilenç edip ýadygärliň gelip çykyşy oň taryhy, garaşdy döwletimiziň has irki döwürlerine degişli, şuňlan birlikde häzirki wagtda dünýä meşhur taryhy tapanlary bolan Buğdoý däneleriniň hut biziň sebitlerimizden ýüze çykarylmagy barada hunärmenleri we ilmi işgärler tarapyndan ulary berilýän gyzykly görüňleri ýadygärlige barýanlaryň ünsüni özüne çekýär. Munyň özi berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda ýurdumyzda gazanylýan ajaýyp üstünlikleri, halkymyzyň şöhratly geçmişine, taryhda üçmejek ýyz goýan äne medeniýetiniň ähmiýetini wagt etmekde, ýaşlarda watanymyza, gahrman arkadaly gahrman serdarymyza çuňguny söýgüni buýsonjy hasym ösdürmekde ähmiýetlidir.